Harasat, Aşgabatlılar özlerinin lewagy berýän meýletin ýardymlaryna polisiýanyň gatnaşmagyndan howatyr edýär. Bir aý töwre umumyň sebitde gopan harasatdan soň Lewap welaýatynyň öz ykbalyna terk edilen halkyna Aşgabatyň ýaşaýjylary ýaşyrynlykda iými tönümlerini we egin eşiklerini berýärler. Ýöneşeýle ýardymlaryň öňüne häkimiýetler tarapyndan päsgelçilik töredilýär. Munyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy gizlenlik şertlerine ýurt içinden habar berýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary polisiýadan gizlenip hüşgärligi elden bermän häkimiýetlerden ýaşyrynlykda öz aralaryna ýygynan zatlaryny otulda Türkmenabadyň tupanyny ejir çeken ýaşaýjylaryna iýerýärler diýip habarçy aýtdy. Ugradylýan haritlaryň arasynda esasan egin eşik we ozal ulanlan haritlar bar. Galbertede Lewabyň aşlykdan kösenýän ýaşaýjylaryna çörek önümleri hem ugradylýan. Halk ilaty öz ykbalyna terk eden häkimiýetlerden has rehimli we has jomart bolup çykdy diýip habarçy aýtdy. Lewap we Mar welaýatlaryna 27 aprelde opan harasat we onuň netijeleri barada Türkmenistanyň döwlet emeldarlary we hökümet resmiýetleri bir aýa goly wagt bäri dil ýarmany gelýär. Meýletin haýyr sahabatçylar Aşgabatdan iýerilen ýardymlaryň Türkmenabadda öz eýelerine gowuşmagy üçin alad edýär. Hem de polisiýanyň ýardym kabul edýän Lewaplary ýygarlamagyndan howatyr edýär. 25-nji maýda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenabadda tupanyny ejir çeken ýaşaýjylaryň nädip we kimden kömek alýanlyklarynyň polisiýa tarapyndan ýygarlanýanyny habar berdi. Şäherler jaýlaryny öz güýçlerini dikelýärler. Egerde guruluşyň barýan ýerine guruluşyk materiallary getirilse, öýesi polisiýanyň etrap bölümine çagyrylýar we olary nireden haýsy bahadan haýsy pulo satyn alanlygy barada düşündürüş ýazmaga mejbur edilýär diýip neşir habar berýär. Bellesek mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmen polisiýasynyň harasatdan ejir çeken ýylaty niýetlenip meýletin ýygnalýan ýardymlaryň halka paýlanmagyna böwet bolýanlygy barada habar beripdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti harasatdan bir aý gowrak ozal 19 martda Irana, harasatdan 3 gün soň 30 aprelde Awganystany, 5-nji maýda Russiýanyň Astrahan oblastyna umsanperwer ýardym ugrutdy. 7-nji maýda hökümet Özbegistana da ýardym ýerbermegi teklip etdi. Ýöne bu ýardymlaryň fonuny ýurdun öz ilatyna harasatdan soňky dikeldi şişleri bilen baglykda nähildir bir döwlet himayatynyň berilip berilmeýänligi barada resmi metbuat habar bermeýär.